Arkadaly gahrman serdarmyzyň täze taryhy eýamyň asly däbine eýerip, Pähim Paýhas umman magtymyl Praga ýylyny ýurdumyzyň umum bilim berýän orta mekdeplerine birinçi synpa kabul ediljek okuwçylara notebook kompýuterlerini sowgat bermek maksady bilen Türkmenistanyň bilim ministrliginiň notebook kompýuterlerini satyn almak hakynda karary gol çekmegi boýsunçly wakadyr. Resmi näme laýyklykda Türkmenistanyň bilim ministrligine ýurdumyza öndürilýän degişli mukdarda notebook kompýuterlerini satyn almak we 2024 ýylyň 1 awgustuna çenli bilim edaralaryna gurnamak hemde olara tekniki hyzmat etmek barada agzybirlik tilsimaty bilelikdäki kärhanasy we aýdyň gejeler hojalyk jemgyýeti bilen şertnama baglaşmagy ygtyýar berildi. Türkmen halkynyň milli lideri gahrman arkadamyzyň başlangyjy bilen öňe sürülen we arkadagy gahrman serdarmyzyň tagallalary bilen durmuşa geçirilýän sanly ykdysadyýety ösürmen konsepsiýasynyň ugranyp döredilen agzybirlik tilsimaty bilelikdäki kärhanasy Türkmenistanyň innowasion kompýuter enjamlaryny önürmekde ilkinji kärhanalaryň biridir. Häzirki wagtda bu kärhanada öz işini ökdi hünärmenler ihlas we tutanýarlyk bilen zähmet çekýärler. Ýaş we gujurly inženýerler daşary ýurt kompaniýalarynyň hünärmenleri bilen hyzmatdaşlyk etmek hemde tejribe alşmak arkaly özleriniň tejribelerini barha baýlaşdyrýarlar. Kärhananyň hünärmenleri bazaryň islegini öwrenip diňe bir kompýuterler däl beýleki tehnologik enjamlarym önürýärler. Soňky bir neçe ýyl beri ýurdumyzyň orta mekdeplerine birinçi synpa okuwa baran körpelere hormatly prezidentimiň we gahrman arkadamyzyň adyndan sowgat berilen kompýuterlaryň hud şu kärhana tarapyndan öndürilenini bellemek gerek. Agzybirlik tilsimaty bilelikdäki kärhanasynyň önümleri indi bir neçe ýyl beri ýurdumyza we dünýäniň türli ýurtlaryna geçirilýän sergilerde we tanışdyryş şäherlerini awraýly syýlyklara, diplomlara munasip bolýar. Dünýä ülgülerine laýyk gelýän hemde amatly bahaly tehnologik önümleri isleg diňe bir ýurdumyzyň çäginde ýokary bolman eýsem olary Gazagystan, Özbegistan, Täjikistan we Owganistan ýaly ýurtlaryň wekilleri tarapyndan gydyklanma bildirilýär. Bu bolsa Türkmenistana kompýuter önümçiliginiň geljeginiň uludygyny görkezýär. Kärhana döwrüň zerurlyklaryny we geljegi uly ugurlary göz öňünde tutup hemişe önümlen täze görünüşlerini öndürmäge ymtylýar. Häzirki wagtda çenli Pähim Paýhas umman magtymyl Praga ýylyny 1-nji synpa kabul edilmegine garaşylýan okuwçylara sowgat beriljek bilimli kompýuterleriň nusgalary taýýarlanyp, olara tekniki häsiýetnamalary degişli ministrlikler tarapyndan seljerli we hil standartlary baradaky kepilnameler alyndy. Türkmenistanyň Sowda we daşary ykdysady aragatnaşyklary ministrliginiň kompýuter tilsimaty merkeziniň agzybirlik tilsimaty bilelikdäki kärhanasynyň agzybir işgärleri özlerini bildirilýän belent anaby ödep, mundan beýlekde iň täze we döwrewap enjamlary önürmek üçin dörejlikli gözleglerini dowam etdirjekdiklerini we tutanýarly zähmet çekjekdiklerini inanýarlar hemde döredilýän giň mümkinçilikler üçin gahrman arkadamyza we hormatly prezidentimize hoşçalyklaryny aýdýarlar.